Çeşmelere görä, Haramdag ogly Serdar Syçagyň aýaly ýakyn günlerde ogul dogurmaly. Eka tohumlandyrma prosedurasyny başdan geçiripdirler. Bu amal üçin Germaniýadan reproduktolog, embriolog we akuşer-ginekolog ýörite çagyryldy. Olar Serdar Syçak we aýaly üçin çylşyrymly anyklaýyş, bejeriş we lukmançylyk amallary bilen meşgullandy. Germaniýadan lukmanlar täzelikde ýene-de haramdag taýpasynyň nesliniň howpsuz dogulmazlygyny, dogulmagyna gözegçilik etmek üçin geldiler. Türkmenistanyň ilatynyň betbagt durmuş döwrüdir. Adamlar köpçülikleýin Haramdagyň tohumy we nökerleriniň zibilhana ýaşşiklerde taşlanan galyndy iýmitleri gözläp ýören wagty, klinikalarda bejergi alyp bilmezlikden kösenýän wagty, rak keselinden gitdigiçe ölýänleriň köpelýän wagty, Haramdag urugy halkyň puluny ulanyp, erkek nesilleriniň sanyny artdyrmak aladasyndadyr.